Şunun filmler işmedi, üstünden yol düştü kıyımdır aşmadı. Ağdım ağ hayat emrim çeşmedi, aynar vakıfının layıkı derife. Ağdım ağ hayat emrim çeşmedi, aynar vakıfının layıkı derife. Gödelfen, o gödelfen heyecan. Gödelfen heyecan, gödelfen. aydılıp gelmeye. Nasihat aylay Vatan terk etip ketuşi bolma Kel könglim men senge nasihat aylay Vatan terk etip ketuşi bolma Pragynyň goşgusyna wasp edip göresi gelen topraklarynyň biri Türkiýede de Mahmul Pragynyň heykeli ýadygarlygy bar. Ankaradaky Mahmul Pragy ýadygarlygy 2010-njy ýylyň 29 fevralyny Dikmen jülgesindäki Türkmen seýilgähinde açyldy. Gahrman arkadamyň şag adamy bilen açylan heykel Türkmen Türk dostlugyny has berkidýär. Türkiýe Respublikasynyň Ýozgat welaýatynyň kent seýilgähinde hem Pragynyň ýadygarlygy ýerleşýär. Bu ýerde Türkmen Türk wekilleri tarapyndan bilelikde şahir ýatlanyp bir näçe dawaralar hem geçirilýär. Mahtum kulu aşık mesan, bağlıydım şanına destan. Menzilgahı bağı bozsan, almalı nereden ayrıldı, almalı nereden ayrıldı. Mahmul Pragynyň Astrhan şäherindäki ýadygarlygy Leninski etrafyndaky Astrhan Döwlet Uniwersitetiniň garşysynda talipler meýdançasynda ýerleşýär. Heykel Türkmenistanyň meşhur heykeltaraş Saragat Babaýew tarapyndan ýasalyp 2009-njy ýylyň 15-nji maýynda Astrhan şäheriniň 450 ýyllygy münasibetli şähere sowgat berilipdir. Taryhçylaryň maglumatlaryna görä Mahmul Pragy Astrhan toprağında ençemegedek bolupdyr we hut şerde bir näçe ýyl mundan odal şahyryň türkmen dilindäki eseriniň ilkinji ýygyny neşir edilipdir. Astrhan oblastynyň Funtwa owasynda şahyryň adyny götürýän mektep Gahrman arkadamyň oba ýaşaýjylaryna eden sowgatlygyny ýatlamamyz gerek. Elbetde bu ýerde ýaşaýan türkmenler mektebiň ýani Mahmul Pragynyň adyny götürmegine diýsen buýsanýarlar. İşin hürmetine, sığlığına, varlığına Allah Teala sağ olaydamın. Cehum vele bahri hazar arası. Çöl üstünden öser yeli Türkmeni. Kırgınçası, kara güzüm karası. Kara dağdan iner, fiili Türkmeni. Şeýlede Russiýa Federasiýasynyň Stavropol ülkesiniň Türkmen etrafynyň Edilbaý owasynda 2008-nji ýyly Mahmul Pragynyň heykeli açyldy. Muňa Stavropol türkmenleriň buýsanjynyň çägi ýok.
Biz sağ ol dep aytadırsak arkadagymyzy ol bir sözü bile bizim Stavropol Türkmenleri ýadyna salyp şol Stavropol elinde ýederleriň obasyna ýadygarlyk pametlik salyňyz diýip aperip saladyr 2008-nji ýyldan. Şu halda Türkmenler ağzına çıkarladır. Mana oylamızda yetersizlik mana Mahtumgulu öz ağzımıza geldi. Mektebin tapmalayına otururuz dedik. Ülkün her bir yerde Türkmenler, Orslar, Kavkazdaki yaşaydıran halklarımız gelip ülkün deyinde toy tamaşa ettiler yani. Degendiler, Orslar olsun, Türkmen olsun, Orman olsun, Azak olsun degendiler. Bir bizim Mahtumgulu Edilbaya geldik. Burduğum aslında bilgil. Bu zeminin mihadır. Erer ol erkin madam. Budur Türkmen binası. Mahtumula tamıdın arzu eden dövleti. Qarasty, baky bir tarap Türkmenistan. Bugün gün-günden galkynýa. Pırağymyz tersegine galdyran. Gahrman arka dağlı gahrman serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun.
Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baky bir tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýar. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk masalalarynyn başlygy Gahrman Arkadamyz hormatly prezident boldy Serdar Berdimuhammedow Birleşen Milletler Guramasynyň ykdysady we durmuş geňeşiniň mejlisiniň dowamynda geçirilen saýlawlaryň netijesinde garaşsyz hemişelik bir tarap döwletimiň Birleşen Milletler Guramasynyň durmuş ötüşi boýunça komissiýasynyň 2025-2029 ýyllar üçin agzalygyna saýlanmak münasibetli Türkmenistanyň halk maslahatynyň adyndan tüý sürekden meherli utlaryny iberdi. Birleşen Milletler Guramasy hemde onuň idaralary bilen köpürli hyzmatdaşlyk Türkmenistanyň daşary syýasatynyň strategik ury bolup, oň esasyny oňyn bir taraplyk we giň halkara hyzmatdaşlyk ýürürleri düzýär. Bu hyzmatdaşlyk özara gatnaşyklaryň baý tejribesine daýanyp, häzirki döwürde täze anyk mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ykdysady we durmuş geňeşiniň durmuş ötüşi boýunça komissiýasynyň agzalygyna nowatdaky gedek saýlanmagy häzirki döwrüň möhüm wezipalarynyň deňe çerçewesinde işläp taýýarlamakda. Sebäbi ähli meşhurde parahatçylygyň howpsuzlygyň we durnukly ötüşiň üpçün edilmegine umumy tagalary utgaşdyrmakda möhüm orny eýleýän ýurdumyzyň ýokary halkara awraya eýe bolýanyny aňladýar. Yurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň durmuş ötüşi boýunça komissiýasynyň we beýleki düzümleriniň agzalygyna saýlanylmagy, adamlaryň awadançylygyny ýokarlanmagy, häzirki döwrüň öňde goýan wezipalaryny çözmekde, geçirilen şäherleriň hirli hemde netijeligini artdyrmagy gönükdirilen netijeli maslahatlary işläp taýýarlamaga ýardam berer. Hemde ata watanymyzyň durmuş daşary syýasy awraýany hasam beýgeldir diýip Gahrman Arkadamyz gutlagyny belleýär. Türkmen halkynyň lideri Türkmenistanyň halk masalalarynyn başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow hormatly prezident boldy Birleşen Milletler Guramasynyň durmuş ötüşi boýunça komissiýasynyň 2025-2029 ýyllar üçin agzalygyna saýlanmak münasibetli Türkmenistanyň halk masalalarynyn adyndan ýene bir gede gutlady hemde berkjan saglyk uzak ömür, ýyl ýurt bähretli umumy adamzat ähmiýetli tagallalarynyň bundan belägem ruwaşyklary besenmegine arzu etdi. Üniversite hormatly prezident bilen adyna gelen gutlalar bilen tanışdyrýas. Ilkinji tanışdyrjak gutlamada şeýle dilýär. Onuň Aly Hedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow mukaddes urada bayram münasibetli siziň Aly Hedaratiňizde hemde Türkmenistanyň dostlukly halkyna tüý sürekden gutlaglamy we iň gowy arzulamy beýan edýän. Dünýäniň ähli musulmanlarynyň urada aýynyň tamamlanmagyny bayram edýän bu mübarek günlerinde beýik Allah Taala'dan musulman ümmetynyň ähli halklarynyň parahat we awadan durmuşyny gurmak belelikdäki tagalalamydan ruwaşyklary besenmegine dileg edýän. Hormatly Jenap prezident ýürekden gutlagamy ýene bir gedek beýan etmek bilen size we siziň ýakynlygyňyza bagtly we mübarek ýyly arzu edýän. Size belent doganlyk hormatymy goýanymy beýan edýän. Abdelfattah el-Sisi Misr Arab Respublikasynyň prezidenti. Bu da şeýle dilýär. Onuň Aly Hedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Aly Hedaratiňiz sizi mukaddes urada bayram münasibetli gutlaýan. Hindistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan size we Türkmenistanyň halkyna mukaddes bayram münasibetli meherli gutlaglamy beýan edýän. Hindistanyň islam dinine uýan 200 millionyň gowrak raýaty bir aýyň dowamyna dünýädäki beýleki musulman doganlaryna goşuşyp, ähli adamlaryň arasyndaky dost doganlygyň ruwaşlanmagyny doga dileg etdiler. Size berkjan saglyk we bagtýarlyk Türkmenistanyň halkyna bolsa parahatçylyk hemde ruwaşlyk arzu edýän. Goý biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary putulanylsyn. Siziň Aly Hedaratiňizde tüý sürekden hormat goýanyny maradaky ynandyrmalarmy kabul etmeňizi haýyş edýän Narendra Modi Hindistan Respublikasynyň premier ministri. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň adyna Birleşen Milletler Guramasynyň ykdysady we durmuş geňeşiniň mejlisiniň dowamyna geçirilen saýlawlaryň netijesinde garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň durmuş ötüşi boýunça komissiýasynyň 2025-2029 ýyllar üçin agzalygyna saýlanmak münasibetli köp sanly gutluk hatlar hemde telegrammalar gelip goşýar. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri, ministrliklaryň we pudoklaryny durmuş idaralarynyň ýolbaşçylary öz gutluglaryny
başlarına bu möhüm wakaanyň ata watanymyzyň durmuşa geçirýäni oňaýyn bir taraplyk daşary siýasatynyň dünýä beleleşiginiň giň gollugyny evolýanynyň Birleşen Milletler Guramasynyň iler tutýan maksatlary hemde wezipelери ilkinji nowatda ähli umumy parahatçylygy, howpsuzlyk hemde durnukly ötüşi üpçün etmek boýunça meseleler bilen utgaşýanynyň suwutnamasy bolup durýanyny belleýär. Gutlulary iwerenler hormatly prezident we bu şanly waka bilen meherlik duýýar. Hemde tüýsürekden berk jan saglyk, uzak ömür halkymyzyň bagtyarlygynyň hemde awadançylygynyň tutuş adamdadyň durnukly ötüşiniň behbidini alyp barýan giňermli işlerine täze üstünlikleri ardy edýär. Hormatly prezident boldy Serdar Berdimuhammedow mejlisiň başlygy tüýsürekden gutlularyny iwerdi. Döwlet başçylygy ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbatarlary, şeýle ministrler kabinetiniň handaky Uly we Kommunikasiýalar agentligining baş direktory tüýsürekden gutlular. Hormatly prezident boldy Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkary işgärleri iň gowy arzularyny ýolladylar. Döwlet başçylygy ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan vilayetlaryň Aşgabat we arkadaş şäherleriniň häkimleri şeýle Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna arkadaş şäheriniň guruluşy boýunça döwlet komissiyanyň başlygy gutladylar. Hormatly prezident boldy Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzyň harby we hukuk goragy idaralarynyň ýolbaşçylary gutlularyny iwerdiler. Şeýle döwlet başçylygy bu şanly waka bilen Türkmenistanyň siýasy partiýalarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary tüýsürekden gutladylar. Şuňur hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň äňi müňýylliklardan göz başalayan medeniýet atly täze kitabynyň tanışdyrylış dabarlaryna giň ermerliýe. Tanışdyrylış dabarlaryna döwlet başçylygymyzyň täze kitabynyň täsirligini beýan edýän çykyşlarda arkadagy gahrman Serdarymyzyň taryhy hemde medeni ruhy ulgamda amala aşyrýan işleriniň täze göz ýetimleri açýanyny belenildi. Tanıştırılış davaralaryna çykyş edenler äni müňýylliklardan göz başalýan medeniýet adly täze kitabyny halkymyza sowgat edeni üçin arkadagy gahrman Serdarymyza tüýsürekden hoşallyk bildirdiler hemde döwlet başçylygymyzyň täze eseriniň höwrüniň köp bolmagyny arzu etdiler. Çykyşlarda hormatly prezidentimiziň ajaýyp eseriniň halkymyzyň şöhratly taryhyny hemde baý medeni mirasyny öwrenmekde we giňden wagda etmekde uly ähmiýete ýetdiňi atarly. Şunun bilen birlikde mazmunynyň maglumatlary baýlygy, olaň çeper we düşnükli dille beýan edilenligi beýlenildi. Bu kitabyň neşr edilmegi äni o şäherniň türki dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip elan edilen hemde Pägim paýhat ummany Magdumul Pragy şygaratyna geçen 2024-nji ýylda watandaşlarymyz üçin ajaýyp sowgat boldy diýip çykyş edenler aýtdylar. Hormatly prezidentimiz täsirin rowaýetleri häzirki günler içinde saklap galan, dürli zamanlaryň hemde halk hakydatynyň şaýady bolan äni medeniýetiniň ähmiýetini kitabyň sahypalaryna giňişleýin beýan edýär. Dabaralarda çykyş edenler arkadagy gahrman Serdarymyzyň täze kitabyna paýhatly bederlerimizin dünýä medeniýetiniň ösüşine goşan uly goşandyny has aýdynlyk bilen äşger edýänini atadylar. Şunun bilen baglykda halkymyzyň döreden milli gymmatlyklary, Guran döwletleri we berkara şäherleri tutuş adamzat üçin ähmiýetliligini nowatdaky ikrarnamasyny atarly. Döwlet başçylygynyň beýleşýäli bu kitabyň ýazylmagyna dünýä belli arheologlar, taryhçylar we olaň nesilleri bilen belelikde işleşmek bagtymy ýeter eden gahrman arkadagymyzyň beren gurrunlary uly ýardam berdi. Bir neçe bölümlerden ibaret kitapda kökleri müňýyllyklary uzayan äni taryhy, onuň binagerlik ýadygärlikleri barada gurrun erilýär. Tanıştırış davaralaryna gatnaşyjylar hormatly prezidentimiziň täze eseriniň ýaş nesli watançylyk ruhyny terbiýelemekde, täze bilimleri öwrenmäge höwetlendirmekde, ýyleşlerimizi täze zähmet ýeňişlerini ruhlandyrmakda gymmatly gollanma boljakdygyny belläp, baý milli mirasymyzyň çoňur öwrenilmegi, dünýäde wagt edilmegi hemde geljek nesillere ýetirilmegi babata alyp barýan ýygyderli tagylarlary üçin döwlet başçylarymyza hemde gahrman arkadagymyza hoşallyk bildirdiler.
2021-nji ýyla Gahrman Arkadamyň taýlaty bilen ösüp gelýän ýaş nesilleri durmuş taýdan gollamak, howanalygy mätäşälen saglygyny dikeltmeklerine ýardam bermek, olaryň bagtyar durmuşda ýaşamak üçin amatly şertleri döretmek maksady bilen howanalygy mätäşälere himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasy döredildi. Gaznanyň döredilmegine 3 ýylyň dolmagyna garamazdan, gaznanyň hasabyna şu neçenle ýurdumyzyň hemde daşary ýurtlaryň şäherinde ençeme haýyr sahawat hemde insan perwer işleri yerine getirildi. Gahrman Arkadamyň adyny göterýän Gurban Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäş çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň mümkinçiliklerinden şu neçenle haýyr sahawat işleri giň gerimde alınıp barlýar. Gurban Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäş çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň hasabyndan paýtagtymyzda ýurdumyzyň ekli welaýatlaryna dürli kesellerden ejir çeken çağlara yerli hunermenlerme tarapyndan hirurgiki bejeriş amallary üstünlükli yerine getirildi we bu işler netijeli dowam ettirilýär. Çağlaryň hirurgiki bejerigiden soňky ýagdaýlary kanatlanarly bolmak bilen çağlaryň her biri değişli hastaxanalarda nowatda dikeldiş bejerigilerini alyp ýaşaýan yerlerini değişlikde saglyk öýleriniň lukmanlarynyň öznüksiz gözegçiligine bolup asalymdan asagdan çağlaryň toporuny goşulýarlar we bagtyar durmuşyň höýürini görüp ýaşaýarlar. Ýurdumyzda çağlaryň sağlyşly ösüşine ýol goýmak, hemem saglygyny gorumak we berkitmek ugruna döwlet tarapyndan izgderle alad edilýär. Hemem bu ýörelgiler durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugrularynyň biri bolup durýar. Gahrman Arkadamyz howanarlyga mätäş çağlara himayet bermek boýunça döredilen haýyr sahawat gaznasynyň mümkinçiliklerinden peýdalanmak üçin ähli zerur şertleň bardygyny, oň kömegi mätäşlere gurulup bermäge hemişe taýýardygyny belleýär. Gaznanyň hasabyna dürli çalışarmyny doga bitdi kesellerden ejir çeken çağlaryň 300-den gowragyna dürli lukmançylyk amallary geçirildi. Şeýle-de çağlary saglyk goruş öňüne alyş barlyklary geçirilip, olary saglyk goruş maksatly serişdeler bilen dogly öpçün edilýär. Gurban Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäş çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň hasabyndan çağlaryň saglygyny dikeltmek işleri üstünlükli yerli hunermenlerimiz tarapyndan amala aşyrylýar we bu işlerde halkara hyzmatdaşlygyna da uly öns berilýär. Gaznanyň hasabyna ýurdumyzyň çağlary tapgyrlaýyn melnamalaýyn bejerigilerini we dikeldiş bejerigilerini dowam etdirip saglygyny berkidýärler. Aşgabat şäheriniň we ýurdumyzyň welaýatlarynyň dikeldiş bejerigileri mätäç körpejek ýaşaýjylary Arkada şäheriniň enäniň we çağanyň saglygyny goruş merkezinde okuw sapaklaryny özleşdirmek bilen ýatymlaýyn bejerigi alyp Gurban Berdimuhammedow adynaky çağlar sagyldyş dikeldiş merkezinde dikeldiş bejerigilerini alýarlar. Bu bolsa saglygyny dikeltmäge mätäç çağlaryň dogly derejeli sagdyn bolmaklary ugrunda döwlet derejesine alad edilýäniniň nowatda gysutnamasydyr. Halkara saglyk merkezleri müdiriýetiniň halkara kardiologiýa merkezinde enäniň we çağanyň saglygyny goruş ilmi klinika merkezinde Arkada şäheriniň köp ugurly hastahanasynda we ýurdumyzyň Mary, Daşawut, Lewap, Balkyn welaýatlarynyň saglyk goruş edaralaryna Gurban Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň serişdeleriniň hasabyna dürli çalışarmly neyrohirurgiki, kardiohirurgiki, travmatologiki, oftalmologiki, hirurgiki bejerigileri yerli lukmanlaryma tarapyndan amala aşyryldy. Desin bejerigiden soň çağlaryň ýagdaýy kanatlanarly. Paýtatymyzda ýoly goýulan kardiohirurgiki operasiýalary welaýatlarda da netijeli urunuşdurulýar. Anha bugünler Mara welaýatynyň değişli lukmanlary kardiohirurgiki operasiýalary üstünlikli amala aşyrdylar. Lukmançylyk diplomatiýasyny ösürmäge, lukmanlara özara tejribe alşmagy, çağlaryň saglygyny gorumagy döredip berýän amatly şertler üçin hormatly prezidentimize we Gahrman Arkadamyza lukmanlar we bejerigi alan çağlar hemem olaň enatalary alkyşlaryny beýan edýärler. Men Murga veteranım ýaşaýjysy Muhammedow Aýjahan. Meniň gyýdym çağrylýy Jowa Zeynep kiçilikden dowa ýürek kemsizliginden ejir çekýär. Men bar welaýat çağlar hastahanasynda ýetgiderli bejerigi alýaryn. Nowatdaky bejerigi alýan dowamynda gyýdymyň lukmany bizi şatlykly habar bilen begendirdi. Mähriman liderimiň başlanýyşlary bilen howandarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň hasabyna birnäçe çalışarmly operasiýalary geçirmek boýunça ähli şertleriň we mümkinçilikleriň döredilendigini aýdyp bizi begendirdi. Biz bu habara öğren begendik. Bugün bolsa operasiýa
geçirildi. Operasiya şu ören şowlu geçti. Men we meniň maşgalam boýsancymyzyň çägi ýok. Mährban arkadağymyz gahryman terdarmyzyň çağalaryň saglygy bar edýän aladalaryna ene ýüregimden köp sawal sanaý diýaryn. Mährban arkadağly gahryman terdarmyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri, rewaçlyklara weslensin. Güneşi diyarmyň ähli künjeklerini borşýaly Peýgam Paýhas ummany magtumly Prag ýylyna ýokary ruhlantyk bilen zähmet çekip, öz göz başyny asyrlyň jümmüşinden alyp gaýdýan nepes türkmen halaryny dokumaklygyň nusgasyny görkezip önüme önerýän kärhanalaryň Daşowut welaýatyna da enşemete hereket edýär. Şolaryň arasynda Daşowutyň Çeper halçylyk kärhanasynyň Bolumsady etrawynyň Oda şäherindäki haly önümhanasyna buýsançlygyny belläp geçmek bolar. Hormat prezident bilen halçylyk sunutyny ösürmek boýunça öňde goýan wezipalaryny uralyp zähmet çekýän bu kärhananyň ustad halçylary ýyly ýokary netijelere beslemek maksady bilen şu nurdan gaýratly zähmet çekýärler. Hormat prezidenti bilen parasatly başçylygyny güneşli diýarymyzda dokma pudugynyň batlyk adamlar bilen ösmek üçin giň mümkinçilikler döredilenler. Bu wagtda Daşowutyň Çeper halçylyk kärhanasynyň Bolumsad etrawynyň Gowadan şäherindäki haly önümhanasy buýsanç bilen bellenmäge münasipdir. Kärhanada çeperelli halçy gelin gyýlaryň ahlaksy zähmet çekmek üçin oňoýly şertler döredilip, haly ýurtmak, dokumak üçin giň döwrewap enjamlar oturdulan. Kärhananyň ustad halçylary ene mamalarymyzdan miras galan sunwat derejesine ýeten halçylyk hünärini ustadlyk bilen dowam etmegi özlerini uly mertebe hasaplaýarlar. Ajaýyp binanyň ähli bölümlerine işler döwrüň talabyna laýyk alınıp barlýar. Sunwat derejesine götürilen halçylygy ösürmekdäki alınıp barlýan bu işler göreninde gowunç buýsanjyň artýar. Kärhananyň ustad halçylary durly idara kärhanalaryň buýurmalary boýunça da haly dokumaklygy üstünlikli dowam etdirýärler. Häzirki zamanyň ösün talaplaryna laýyk gelýän enjamlar bilen üpçün edilen bu kärhana inçe sunuwaty bilen gözellik töredýän ustad halçylary hasam dörejlikli işlemäge ruhlanyrýar. Olar her bir çitimiň gözüň gamaşdyrýan nagyşlarda şökle saçmak üçin alady diýerler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçly urduny Peýgam Paýhas ummany magtumly Prag ýylyna hormat prezidenti bilen parasatly başçylygyny halçylyk sunuwatyny ösürmekdäki beýik işleriň barha belentleri göterilýänligi kalplarda gowunç buýsanç duýgularyny döredýär. Milli el işlerini halçylyk sunuwatyny goramak, onu baýlaşdyryp ýaş nesli öwretmek bu wasfany dünýä ýaymak babatda bitirilýän beýmeşhur işler halkymyzga gowandyrýar. Munyň özi şöhratly geçmişimizde goýulýan belen sarpadan nişanlar. Şoň üçin eli çeper halçylar ýylyň her bir günni zähmet üstünliklerini beslemek ugruna gaýratly zähmet çekýärler. Olar nusgalyk nagyşlar bilen türkmen halkynyň gymmatly mirasyny şöklendirýän gadymy hemde müdimi halçylyk sunwatymyzyň gülläp etmek üçin giň mümkinçilikler döredýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyda we arkadağly gahrman serdarmyda alkyş we hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Garaşsyz hemişelik beýtarap döwletimizde hormatly prezident bilen taýsy tagalar bilen telekaçylygy ösürmekligi, telekaçylyk işlerini döwrewap talaplara laýyklykda guramakligi aýratyn derejede ünsürliýär. Ýurdumyzda bu urda döredilýän şertler netijesinde döwrewap innowasion tehnologiýalar bilen üpçün edilen önümçilikleri ýygyderli ýola goýulýar. Türkmen telekaçylar tarapyndan esaslanyrlan bu kärhanlarda dünýä derejesinde bäsiş biljek önümlük hemde haritlaryň durly görnüşleri öňürliýär. Şolsana ýurdumyzda daşary ýurtlardan getirilýän guruluş garytlarynyň orun tutýan önümleri öňürmekde de ýygyderli işler alınıp barlýar. Şeýle önümleri öňürýän hususy kärhanadan biri Lewap welaýatynyň Halaç etrawyna ýerleşýän Türkmenistanyň Senagaçlar we Telekaçylar birleşmesiniň agzasy döwletli döwran hojalyk jemgyýetiniň keramiki bedew önümlerini öňürýän kärhanasy. Döwletimiz tarapyndan öňe sürilýän döwletli başlangyçlaryň ajaýyp meýgösi bolan bu hususy önümçilik açylyp bolanmaga berilen ilkinji günlerinden beri diýerimiz alınıp barlýan guruluşy gurnamy işleriniň ilerlemegine özüniň münasip goşandyny goşup gelýär. Hususy kärhanada önümçilik mümkinçilikleri almy nukdaý nazardan öwrenilip, o döwrüň ösün talaplaryna laýyklykda ýola goýulandyr. Şeýle hem önümçilikde energia teristelerini taşyýlamak ýaly wajyp wezipeler doly gözüňe tutulandyr. Önümçilikde esasen yerli çygymallar ulanylmak bilen çygymal gorlarynyň ýakynlygy we taýýar önümler çekmekligiň amatlykları doly nazara alınandyr.
ýagny hususy kerhana Türkmenabad Kerke Amderiýa demir ýolunyň we Türkmenabad Kerke awtolugy ýolunyň urunyna yerleşmek bilen bolsa önemçilikde çymal hökmünde ulanylýan Toýny Saýed etrabynaky Sakar Halaç etrabynaky Halaç we Köýtönak etrabynaky godag ýataklaryna çekmegi taýýar önümler sargytlar boýunça aljylary getirmegi uly mümkinçilikler döredýär. Önümçilikde her bir iş gününe 550 tonna çymaly gaýtadan işlemekligi mümkinçilik bar. Kerhanada Ýewropanyň, Ýaponiýanyň iň häzirki zaman öňde barça injamlarynyň oturdylmagy bolsa, işlen has ýokary hil derejesinde alınıp barylmagyna, dünýä ýolunlaryna laýyk gelýän önümleri öndürmäge mümkinçilik bergen. Kerhanada guruluşyk maksady üçin niýetlenen önümliň 3 urunuşy, klinker kerpiçi, örtücü kerpiçler we termobloklar ýany jaýlyň içinde ýylligi kadaly saklaýjy uly kerpiçler öndürilýär. Bu önümler ýokary çydamlylygy, berkligi, az suw çekijiligi, şeýle hem aýada we gydgynlyga çydamlylygy bilen tapawutlanýar. Bolsa ýurdumyzda alınıp barylýan köp sanly guruluşyk tesisatlarynyň öňkü dönem gözel we berk bolmagyna münasip goşun bolup durýar. Häzirki wagtda bu ýerde işçi hunarmenleriniň 160 3 iş çalşygyna tähmet çekip gelýär. Hususy kerhanada çymal, galyplama, guradyjy, peç we gaplaýjy bölümler hereket edýär. Olaň ählisinde de işler häzirki zaman talaplaryna laýyklykda gurnulyp, kompýuterlaryň üstü bilen dolandyrylyp, awtomatik usulla gözekçilik edilýär. Hususy önümçilikde ýokary hili önümleri öndürmekde barlykhana bölüminiň uly paýy bar. Bu bölümde gelip gowşaýan çymalyň himiki we fiziki häsiýetleri seljerlip öwrenilýär. Hut şol seljerme barlyk işleriniň netijesi ýetasyna önüm öndürmeklik ýoly goýulýar. Kerhanada yüklemek, daşamak, gaplamak işleri Ýaponiýanyň önüm bolan robotlaryň kömegi bilen amal aşyrylýar. Önümler dol taýin edilenden soňra daňalyp polisiýanyň örtükleri bilen örtülüp taýýar önümler ambaryna ol ýerden bolsa sargytlar esatyna aljylara uradylýar. Häzirki wagtda hususy kerhanada öndürilýän önümler ýurdumyzda hereket edýän döwlet we hususy guruluşyk gurulamy kerhanalar tarapyndan uly höwes bilen satyn alynýar. Hususy önümçilikde tähmet çeken agdaber işçi hunarmenler öndürgen önümlerine bolan uly isligi nazar almak bilen ýakyn geljekde önümden görnüş sanyny hassa artdyrmagy maksat edýärler. Hojalyk jemgyýetiniň keramiki bezek önümlerini öndürgen kerhanasynyň agdaber işçi hunarmenleri ýurdumyzda telekeçiligi ösdürmäge, şular ýaly önümçilikleri ýoly goýmaga taýsy tagallar edýän gahrman arkadagymyza hemde arkadagy gahrman serdarmyza hoşarlyk sözlerini beýan edýärler. Hormatly prezident bilen ýurdumyň vilayatlaryna döwür we piradyşhanalar gurmak hemde owy hojalygyny hususy önüme enerjilere giňden çekmek barada öňde goýan belent maksatly wezipelerini durmuşa ornaşdyrmakda Mary vilayatyna da uly işler alınıp barylýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne vilayatyň şäginde uly öwrümli ýyladyşhanalaryň bir neçe gurulup, iş ortalakyçylaryň ihlasy çekýän zähmetleri netijesinde içerki badarlamada ter göw önümler bilen ýygydarly üçinedilýär. Göw önümleriň bolçulugyny üçin etmek baradaky işlere münasip goşunt goşýan Mary vilayatynyň halal dogan hususy kerhanasynyň döwrüwap ýyladyşhanasynyň iş ortalakyçylary Pehim Paýhas Ummany mawtumly pragy ýylynda ýyladyşhana şertlerine ýetişdirilen pomidoryň hasyllaryny ýygnap, ony terligi bilen ilatymyza ýetirýärler. Arkadaly gahrman serdarmyň taýsir tagalary hemde hususy ulgamyň erkini ösmek bar diýen beýmeçori aradalary bilen Mary vilayatynyň şäginde gurulan döwrüwap ýyladyşhanalarda halkymyň toý saçaklarynyň bedegi bolan ter göw önümleri ýetişdirmek işlerine aýratyn uly ähmiýet berilýär. Döwlet tarapyndan döredilýän ýeňiliklerden hemde hususy ulgamy ösdirmek barada alınıp barylýan işlerden ruhlanyp, zähmet çeken iş ortalakyçylary öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk guramak bilen ýyladyşhana şertlerini ekologiýa taýdan arasa ter göw önümleri ýetişdirmekde baý iş tejribe toplaýarlar. Vilayatda owy hojalyk işlerini hususy önüme enerjileriň giňden çekilmegi netijesinde döwrüwap ýyladyşhanalarda ýetişdirilýän göw önümleriň görnüşleri barha artýar. İçerki badarlamada göw önüm bolçulugyny döretmek barada alınıp barylýan giňmeçili işlere münasip goşunt goşýan hususy kerhanalaryň biri Mary vilayatynyň Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan halal dogan hususy kerhanasy. Kerhananyň täzelikde gurulup önümçilige girişen bu ýyladyşhanasy 8 hektara barabar bolup, häzirki wagtda bu ýerde pomidoryň ýokary hasyl berýän görnüşleri ösdirilip ýetişdirilýär.
İşur telekeçilen ihlasy zähmetlerden ýa-da ýetirleýän ekinleri bol hasyl toplaýar. Ýyladyşgany hujulugynyň ekinleri damjylaýan usuly sugurmak, dökün vermek howa alışçarşygyny amala aşyrmak ýaly ähli işleri awtomatik usuly dolandyrylmak bolsa, pomidordan bol hasyl almaklygy esasy şert döredýär. Bu ýerde ekiniň her bir düýüne göwnejäi ýa-da ýola goýulýar. Ýyladyşgany hujulugyny alman gadananlarynyň ygtybarly usullarynyň önümçiligi ornaşdyrylmagy özüniň oňy netijelerini berýär. Ýyladyşganyda tozalanýan işleriniň aralan kömegi arkaly amala aşyrmagy pomidorlaryň hasyllygyny ýoklanmagy uly täsirini ýetirýär. Häzirki wagtda işe ortalakyçylaryň göwnejäi ýa-da ýetirýän pomidorlaryň hasyllary gözüňe dokunýar. Hususy kärhananyň hünärmenleri ihlasy çekilýän zähmetiň netijesinde ýetişdirilýän pomidoryň her bir düýünden mewsümde 40-45 kg çelle hasyl almagy mümkinçiligini bardygyny aýdýarlar. Şunları işe ortalakyçylary özleriniň çekýän ihlasy zähmetleriniň netijesinde ýetişdirilen pomidor hasyllaryny ýygnama işlerine we guramaçylykla alyp barýarlar. Ekologik taýdany arasynda ter pomidorlary içerki bazarlamady bol göýe önümler bilen üçredip, halkymyzyň bereketli toý saçaklaryny bedeýär. Ýyladyşganynyň işgärleri ýetişdirýän pomidor hasyllarynyň bir bölegini daşary ýurt bazarlarynda uğradýar. Hususy önüm önerjileri özleri bardaky dürüdip berýän şeýle giň mümkinçilikler üçin arkadaky gahrman serdarymyz hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Ýaşlaryň dürli urganşy geçirilýän bäsleşiklarda başarnyklaryny görkezmegi olaň tejribeleriniň artýanyny hyzmatdaşlyk babatda gatnaşylan ÖSYN tasdiklaýar. Pehim Payhas Ummany Magtumly Pragylynyň şuunlaryny Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanyş Institutyna makro ykdysadyýat dersi boýunça ikinji açyk halkara internet olimpiadasy geçirildi. Oňa ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň taliplerinden bir hatarda daşary ýurtlaryň bir neçe awraýly ýokary okuw mekdepleriniň taliplary hem sanly ulgam arkaly gatnaşdylar. Halkara ders bäsleşigi degişli urgança hünär alýan taliplerin tejribeleriniň artmagyny şertlendirdi. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň Türkmenistanyň telekommunikasiýalar we informatika institutynyň guramagyna ýurdumyzyň orta mekdepleriniň 11-nji sinip okuwçylarynyň arasynda informatika dersi boýunça bäsleş geçirildi. Ders bäsleşiginiň birinji tapary sanly bilim tehnologiýalaryny ulanma arkaly onlaýn usulyna geçirildi. Bäsleşigiň bu tapyryna okuwçylar 104 gatnaşdy. Hemde ökdeler öňe saýlandy. Bu tapyrda ýeňji bolan mektep okuwçylary telekommunikasiýalar we informatika institutynyň binýadynaky sanly çözgüde IT meýdanjatyna geçirilen jemleýiş tapyry gatnaşdy. Öz boşly bäsleşik ýaşlaryň sanly urgun boýunça kemilleşmegine ýardam etdi. Arkadaky gahrman serdarymyň hemde gahrman arkadamyň ýurdumyzyň bilim ulgamyny döwür gapraşdyrmak, ýokary alma mümkinçiligi bolan giň gözetimli, maksady ukunly innovasiýon tehnologiýalary dolandyrmagy ukyply, ýokary hünär taýýarlykly ýaşlary terbiýelep ýetişdirmekde bilim ulgamynyň işgärleriniň öňüne goýan baş wezipelerini oňyn çözmek maksady bilen uly işler alınıp barylýar. Şunlara spordyň dürli görnüşleri boýunça geçirilýän ýaşlary usatlaryň ýüze çykmagyna ýardam edýär. Kemil turgunlaryň köp bolmagy üstünlikleriň başlangyjydyr. Türkmenistanyň Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň ýurdumyzyň Milli Voleybol Federasiýasy bilen birlikde guramaklaryna ýokary liga voleybol toporlarynyň arasynda milli çempionat geçirildi. 4 tapgarda geçirilen bu ýarışda her topar öz aralaryna 2 gedek duguşdylar. Geçirilen duguşlar netijesinde Ýagşygelli Kakay Fadanaky Halkara Nevit we Gaz Universitetiniň Nevitçi voleybol topary 1-nji orna munasip bolup çempionlyk eýledi. 2-nji we 3-nji ornlary degişlikde Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Migrasiýa Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň gala voleybol toporlary eýlediler. Ýaşda ýeňji bolan Universitetiň Nevitçi topary 2024-nji ýylyň noýabr aýyna geçiriljek halkara ýarşyna ýurdumyzda wekilçilik etmäge hukuk kazandy. Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport Owu hojalyk institutlaryna ýaýwanlanan sport bäsleşiklerini öýdary duguşlara giň gerim berli. Oýunlaryň her biri ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň tejribeleriniň artmagyna mümkinçilik berýär. Kämilleşmek üstünliklere tarap önemli ädimlerdir. Ýeňşe bolan ana Murat Garryf adanyň Türkmenistanyň döwlet lukmaçylyk hemde insan perwer ilmleri we ösüş universitetlerini Awan Naif adanyň halkara açylyk akademiýasyna giň gerimde ýaýwanlanan sport bäsleşiklerini öýül boşly bedeg berdi. Ýaşlar bu ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň kämilleşmeklerine ýardam edýär.
dörli uğurlar boýunça bäsleşigi özüne jemleýän ýarışlar Magtymly Adanaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde Türkmen Döwlet Maliýe, Türkmenistanyň Inженер Tehniki we Ulaw Kommunikasiýalar institutlaryna geçirildi. İýdi däle geçirilýän ýarışlar bu ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň ustadlygynyň artmagyna mümkinçilik berýär. Gadakly oýunlar, iňçe tilsimleri öwrenmeklige şert berýär. Çekeleşikli häsiýete beslenýän ýarışlar belin sepkitleriň gazanylmagyny şertlendirýär. Giňgerinde ýaýwanlanýan sport bäsleşiklerini esasy görýip, ýokary netijelerge gazanmak bolup durýar. Türkmen Hawa Hojalyk Uniwersitetinde talip ýaşlaryň arasynda sportyň görnüşleri boýunça geçirilen ýarışlar Bekim Paýhas ummany Magtymly Praga ýylynyň dürli çärelerinden goşdy. Köpçüliklerin beden terbiyesi sağaldyş hemde sport hereketi Türkmenistanyna giňgerme we uzak möhletlerin umumy milli maksatnama häsiýetine eýe boldy. Ýokary netijeli sportyň we köpçüliklerin beden terbiýe hereketiniň ösdürmegi, sağlam durmuş ýöregesini wagt etmek boýunça toplumdan çäreleriň utgoşlyk geçirmegi, Gahrman Arkadamyň başlangyçlarynyň hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdağymyň baş tutanlygyny dowam etdirilýändigini görkezýär. Ýaşlar Goramasynyň Aşgabat şeger geňeşiniň hemde Aşgabat şegeriniň beden terbiýe we sport baradaky baş müdürlüğiniň birlikde goramaklaryny agyr atletika boýunça Aşgabat şegeriniň açyk çempionaty geçirildi. Hormat adamlar, Nurta ýurdumyň raýatyna we paýtatmyda Aşgabatda 13 aprel saat 20-den 14 aprel saat 20-şe bolajak howa barada Türkmenistanyň gidrometeorology baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayatyny ütkap bilen bulutly hawa ýaşar, gün ortagyny ordan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gizetine 8-13 gradus günidine 16-21 gradus kenariýa etraplaryna 14-19 gradus maýl bolar. Ahali vilayatyny ütkap bilen bulutly hawa ýaşar, Demirada kunwatardan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gizetine 8-13 gradus günidine 15-20 gradus maýl bolar. Mary vilayatyny ütkap bilen bulutly hawa ýaşar, ýylrymşakma mümkin. Demirada kunwatardan tezligi sekundda 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gizetine 8-13 gradus günidine 16-21 gradus maýl bolar. Lewap vilayatyny ütkap bilen bulutly hawa ýaşar, ýylrymşakma mümkin. Demirada kunwatardan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gizetine 8-13 gradus günidine 19-24 gradus maýl bolar. Daşuw vilayatyny ütkap bilen bulutly hawa gün orta kunwatardan tezligi sekundda 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gizetine 5-10 gradus günidine 19-24 gradus maýl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ütkap durýan bulutly hawa ýaşar, Demirada kunwatardan tezligi sekundda 10-13 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gizetine 9-11 gradus günidine 16-18 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 14-üne magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmany garaşylýar. Edil vatandaşlar ýaspasynda howanyň derejesiniň ütkap durýanyny nazara alyp pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şeýle hem şahsy we jemgyýetçilik, arasaçylyk tertipli berjaý etmeginde maslahat berýäs. Mehriban ileşär, bulary berjaý etseňiz ýylyň istenek pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şoňan watan habarly paşamyz jemleýäs. Berhadar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ata watanymyzda Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär. Senýem ähli ötüşlerini ödenine bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolan edidileşär.
Sevgiň pasırdasy yüregime owsun merer. Baky söýgüň gözelligi ýazlaryma şowkun merer. Saylap seçip ýurtlar üstüre owsundan owsun meren. Yaradana alkışım sen, agrarım sen Türkmenistan. İki dünyam seninkidir, menin boşa dünyam sensin. Ömrüm boyu gorsoğuma ısı verecek cümlem sensin. İki dünyan jigirinde, bagtym bolup gullan sensin. Bir erkan kanat yaydığım, asmanım sen Türkmenistan. Sazların ışk, yazların müşk, Tatar jaylar köşktür bugün. Ulluğunda millet daim, bu bir asıl kestir bugün. Ortağımda bir söz vardır, ulu dünya eşitsin bugün. Buysanyp yurdum diýdigim, watanım sen Türkmenistan. Munlu yılları bakılığın, ömrü akan deryatıdır. Asmanında uçan kuşlar gül göğüllen kelwatıdır. Gelin dünya car çekerimin, bu bir bağıtın dergahıdır. Iklimleri ikrar yollan, ikbalım sen Türkmenistan. Gözlerimin ak karasın, günlerini işenim sen. Toprağın arsgallı saçak, millet olup üyşenim sen. Ortağımda öçmez aslı, didem üzere rövşenim sen. Toprağını tıllat saydığım, bostanım sen Türkmenistan. Vatan deyip yolu çıktık, kerhin iyide kaydılmaya. Sana sevgi canın diyat, ol söz bilen aydılmaya. Süngü tergin tabalardan, gül gocağı aydım diyar. Düğünü buysonç, erta anım, ıgrarım sen Türkmenistan. Yazılıplar yayranım sen, bülbül goya seyranım sen. Bu kadim zahan göçünlü, elemleri seyranım sen. 5 günlük ömrü bakılıp, döwranım sen, döwranım sen. Menzillerde aralmadık, ihlasım sen Türkmenistan. Gözlerime asmanı sığmış, sözünle destanım vardır. Gorsoğumda kızgın yürek, yürekten islanım vardır. Uçtum kanat, yüzsem kürek, can Türkmenistanım vardır. Şerli sonlanmaz baylığım, ak yolum sen Türkmenistan. Yiğin dünya manı saydığım, ikbalım sen Türkmenistan. Abu Bekir Muhammed As-Suly Günnogor edebiýatynyň we medeniýetiniň taryhyna öçmejek ýyz galyran Abu Bekir Muhammed As-Suly köp taraply alim, zamanatynyň meşhur küşçüsi we küşt hakynda ilkinji kitap ýazan danydyr. Alimyň kätipleriň edebi Abu Temma marada maglumatlar, Abbasly halipalar we olaryň şygyrlary hakda maglumat berýän sahypalardan düzülen kitap ýaly ilmi eserleri var. Ahmet Saragsi Ahmet ibn Muhammed ibn Teyyib Saragsi 9-njy asyryň başlaryna dünýäge inipdir. Ol döwrüniň meşhur pelsepeçisi, tebibi, matematiki we astronom bolupdyr. Onuň sanlar hakyndaky aritmetika we algebra kitaby, ýyldızlar sunugatyna giriş, ýyldızlar almana giriş, saz almana giriş, pelsepäniň esaslary ýaly onlarca kitabynyň bardygy habar berdiler. Abu Ali ibn Sina 980-nji ýylda dünýäge inipdir. Ol keniz 10 ýaşyndaky Gurhany ýatdan bilipdir. Arab, fars dilleriniň grammatikasyny öwrenipdir.
lukmançylyk, felsefe we beýleki ilmlara degişli kitaplary ürç edip okapdyr. Ýaşlygyndan lukmançylyk bilen gyzyklanyp başlanan Ibn Sina, görnükli felsefeçi, alim hem tanymal Lukman bolup ýetişipdir. Dünýä ilmyny Avesina, Günnor ýurtlaryny Lukman Hekim ady bilen meşhurdur. Onun ýazan eserleriniň sany 450-den hem köp bolup, olaryň 240-sy biziň günlerimizde gelip ýetipdir. Muhammed Musa Harazmi 9-njy asyryň meşhur alimi. Muhammed Musa Harazmi takminan 780-nji ýylda Harazmda dogulupdyr. Harun er-Reşidiň ogly Mömin oňa gymmatly eserleri özünde jemleýän köş kitapxanasyny dolandyrmagy ynanypdyr. Şemseddin Merwedi 1077-nji ýylda Merwin gadymy türkmen owasy bolan Harakda dogulupdyr. Ol Sultan Sanjaryň köşküne ýetişen meşhur türkmen aliminiň biridir. Beden taýdan juda kuwatly bolan Mahmud 1247-nji ýylda dünýäge inipdir. Berdaşy bolan üçin ol Pelwan Mahmud, Pelwan ata ady bilen tanalypdyr. Şeýle-de ol öz döwrüniň meşhur şahyry bolupdyr. Mahmud Pelwan Umar Hayyami nusga edinip bir näçe rubaglar hemde Kensul Haqaiq adly Mesnevi eseri, Mesnevi Abbasi eserleri döredipdir. Mahmud Qashqarly 1008-nji ýylda dogulupdyr. Ol türkü dilleriň diýwany adly eserini 11-nji asyrda döredýär. Alim Orta Aziýada ýaşaýan taýpalary eden fiýagatlarynyň netijesinde atalar sözlerini, nakyllary, aýtgyklary bir kitaba jemlätdir. Mahmud Qashqarlynyň bu eseri tarih, geografiýa, edebiýat we etnografiýa ilmine dahilli ören ähmiýetli maglumatlar jemleýän gymmatly ensiklopediýadyr. Mäne baba ady bilen taryha giren Abu Sagid ibn Muhammed ibn Ibrahim Mehni 967-nji ýylda häzirki Qahy etrawynyň Mäne owasynyň golaýyny dogulýar. Yetkinjek wagty Merwde bilim alyp 10 ýyldan soňra Faragda gelip, ömrüniň 2-nji ýarymyny ikrar edilen halifa we mollum hökmüne geçirýär. Mäne baba öz döwründe beýik derwiş, sopularyň sultany ýaly atlara eýe bolupdyr. Mahmud Zamakhşari Harazmda Zamakhşar owasyna dogulupdyr. Döwürdeşleri oňa beýik alim, Harazmyň goňjy diýen hormatly atlar beripdirler. Onuň Keşşaf tesviri adly eseri häzirki günlerde hem ygtybarly çeşme gadap edilýär. Abu Nasr Farabi Farab vilayatynyň Wasip şäherine dogulupdyr. Ol köp dili bilen alim hökmünde Aristotelyň felsefi eserleriniň ussat düşündürjisi bolupdyr. Hemde gadymy döwrüň felsefeçileriniň eserlerini tesvirläpdir. Ol durly ugurlar bilen birlikde saççylyk ilmi bilen hem meşgullanıpdyr. Abu Nasr Farabi'niň fizika, matematika, geometriya we metafizika hakynda ýazan ilmi işleri dünýä ilmina uly goşant boldy. Necmettin Kubro, Burhaneddin Ahmet Sivasli. Necmettin Kubro meşhur alim. Sowpçylykda Kubrowy mektebini döreden pirdir. Ol Veli Taraş, ýagny welileri ýetişdiren şeýh ady bilen tanalypdyr. Hadi Burhaneddin 1345-nji ýylda Kaysar vilayatynda dogulupdyr.
Ol ýaşlykdan çoňur bilim öwrenmäge başlapdyr. Şamyň, Müsürün galym adamlaryndan sapa galypdyr. Abu Reyhan Biruni Abu Reyhan Muhammed ibn Ahmed Biruni 973-nji ýylda Könrügenç ülkesiniň ilkinji paýtagty Qiyas şäherine dogulupdyr. Ol kenidi 22 ýaşynda ýeriň togolukdygyny aýdypdyr. 1025-nji 1030-njy ýyllar aralygyna Gadeza ilmi boýunça Hordolar atly we Fergananyň elementlerini düzdüşler diýen ýyllar hakynda ilm Kinnisan ýaly eserleri döredipdir. Mineralogiýa atly eser alymyň iň soňky işi bolupdyr. Jahan Şah hakyky 15-nji asyrda doglan türkmen edebiýatynyň görnükli wekili Jahan Şah 1437-nji ýyldan başlap Garagoýunly türkmen döwletini hökümdarlyk edipdir. Onuň hökümdarlyk eden döwründe medeniýetiň we sungatyň ösüşi has güýjäpdir. Jahan Şahnyň Diwan hakyky atly eserlerini ilki parsça, soňra türkmençe şygyrlar ýerleşdirilipdir. Abdurrahim Khan Hanan Bayram Khan Türkmen Ussat Serkerde Beyik şahir Muhammed Bayram Khan Türkmen Garagoýunly türkmenleriň baharly tiresindenler. Muhammed Bayram Khanyň ogly Abdurrahim Khan 1556-njy ýylda Lahor şäherinde dogulupdyr. Köşkde önüp öten we ilm bilim alan Abdurrahima Mürze Khan derejesi berilipdir. Döwlet Mehmet Azady Döwlet Mehmet Azady şahir we pelsepeçi alimdir. Şahiriň Wagzy Azat poemasy oň dörejligini esasy orny ýelýär. Azadynyň hekayaty Jawransaz, Behişnama atly eserleri, gazallar we rubaglar bolup, ol öz eserlerini türkmen halkyny agzybirlige, bütewlige, haýyrly işleri amal etmäge çagyrypdyr. Anagılıç Mätäji Türkmen nusgawy edebiýatynyň iň ýaş şahyry gadaplanýan Mätäji Aşgabatyň Köşe owasyna dogulýar. Ol şähdaçyk, märeke söýen şahannaz adam bolupdyr. Oň şygyrlarynyň agla bölegi bagyşlaryň diline aýdymy urulypdyr. Seytnazar Seydi, Gurbanurdy Zelili. Zelili'nin özünün döwürde şahiri Seytnazar Seydi bilen ýakyn gatnaşykda bolanlygyny şahiriň bir näçe şygyrlaryndan bilmek bolýar. Seytnazar Seydi watançylyk, gaýdusuzlyk, mertlik barada bir näçe şygyrlary we goşup buwdamatly destan döredipdir. Molla Nepes şahir 1810-njy ýylda Saraxda dogulup, ömrüniň köp bölegini marda geçirýär. Dörejiliginiň agla bölegini söýge bagyşlan şahir halk arasynda aşk mülküniň şahy ady bilen meşhurdur. Mundan başga da ol öz şygyrlaryny türkmen halkyny ruhy welentlige çagyrypdyr. Mehmet Veli Kemine 1770-nji ýylda Saraxda dogulupdyr. Ol öz döwrüniň meşhur adamlary Şabenni, Talibi, Molla Nepes, Alwagşy, Äraly Pirýaly şahirler, bagşlar we alimler bilen ara gatnaşykda bolupdyr. Keminäniň adyna halk içinde bir näçe şorta sözler hem döredilipdir. Nefimi Meşhur türkmen şahiri Nefimi türkmen dilinden başga da arab, fars dillerini hem suwara bilipdir we şol dillerde şygyrlar döredipdir. Ol öz döwrüni astronomiýa, tebigat ýaly ilimlaram öwrenipdir. Şahiriň dörejiligi sopyjylyk bilen berk baglanşykly bolupdyr.
Muhammed Fizuli. Muhammed Fizuli 1498-nji ýylda Kerbela şäherinde dogulupdyr. Ol öz döwrüniň giň düşünjeli, öňde warjy pikirli adam bolupdyr. Şahiriň edebi mirasy ören baýdyr. Olaryň arasynda türk, pars we arab dillerindäki diwanlary, mesnewleri, qıtgalary, rubaglar amma. Nur Muhammed Andarip. Nur Muhammed Andarip Daşoğuz vilayetin degişli bolan Garamady owasyna dogulupdyr. Ol bir näçe medreselerde bilim alypdyr. Arab, pars dillerini oňat öwrenipdir. Andarip destançy şahyr hökümini Leyli Mejnun, Yusuf Züleyha, Bawarowşan ýaly destanlary, Nesimi, Sagdy Waqqas, Qyssayi Furgun atly poemalar döredipdir. Hoca Ahmet Yasawi Türkmeniň beýik piri, ulu alim hem şahir Hoca Ahmet Yasawi 11-nji 12-nji asyrlarda ýaşapdyr. Oň Diwan Hikmet atly eserler ýygyndysy gymmatly hazinedir. Hoca Ahmet Yasawi Seljuk türkmenler döwrüniň galmanyň we edebiýatynyň ösmegini, oguz däplerini ornaşdyrmakda oňyň täsirini ýetiren şahirdir. Yusuf Balasugunly Yusuf Balasugunly takminan 1015-1018-nji ýyllarda dünýä inipdir. Ol ütöklü bilik, ýagny bagtly edýän bilim atly dünýä meşhur eserini adamzadyň ruhy sagdynlygy, tawr kanagatlylygy, pesbärligi we ruh werentligi şeper keşpleriň üstü bilen beýan edipdir. Nur Bayramow Kırxaw goloy kitabyň awtory bolup, onuň bir näçe terjime eden eserlerem bardyr. Şahyryň dörejligi, ýaşary, watan söýjüligi, sagdynlygy, edep terbiýe çağırmakda gönükdirilipdir. Ata Gowşudow 1903-nji ýylda dogulýar. Alim hökmünde türkmen ilmine goşan şahyryň Mehriwepa, Dordepel, Perman ýaly eserleri halk köpçüliginiň çoňur söýgüsine munasip bolupdyr. Gara Seyitliýew 1915-nji ýylda Garagan owasyna doglan Gara Seyitliýewiň baý dörejligi bolup, aýratynam onuň bir näçe şygyrlary aýdym hökmünde meşhurluk gazanypdyr. Oň eserleri ýurdumyzyň çäklerinden uzaklarda da hasy tanalýar. Nurmurat Sarxanow beýik watançylyk urşuna gatnaşjy. Nurmurat Sarxanow türkmen edebiýatyna gymmaty bezelmejek eserleri mirasga alypdyr. Esasanam onuň kitap hemde Şükür bagşy atly eserleri uly gymmaty eýedir. Kerim Gurbannepesow 1929-nji ýylda Göktepe etrawyna dogulupdyr. Şahyryň goşulary sada dilliligi, durmuşy ähengerligi bilen tabawutlanıpdyr. Ol dünýä şygyryetiniň görnükli wekilleriniň goşularyny ustatlyk bilen terjime edipdir. Gurwannazar Edizow ýene güýz bolsa saralýa ýaprak. Ýapraklar saralsa durlanýar pikir diýip, güýz şahyry hökmüni tanalýan Gurwannazar Edizow güýz ýaly agras hem çuň pikirli şygyrlary döredipdir. Onuň dörejligi dürli temalary öz içine alypdyr.
Nazar Gullayev. Nazar Gullayev görnükli şahir, terjimeçi, dramaturg, sadanly kompozitor, kino aktyor hökümünde giňden tanalýar. Ol öz işini almy we sunugaty bir dörejiligi sygdyrypdyr. Yılgay Durdiyev. Türkmenistanyň halk ýazyjysy Yılgay Durdiyev metbuat we teleradio sunugatyny uly işler bitiripdir. Şahiriň dramaturgiýada kıssa we şagyryat dünýäsinde döreden eserleri okuýjylaryň gazgyn söýgüsine münasip bolupdyr. Allaverdi Haýydow, Türkmenistanyň halk ýazyjysy, Magtumuly bayragynyň eýesi Allaverdi Haýydow 1929-njy ýylda Lebap vilayatynyň Hojamaz etrafynda doglan. Oň poemalary, romanlary, goşgylar ýygyndylary giň okujylar köpçüligine mälimdir. Allaverdi Haýydow terjime işlerinde de öňjöýli hyzmatlary bitirip, oň terjime etmeginde dünýä belli şahirlaryň goşgylary türkmen okujylaryna ýetirildi. Analy Berdiýew bir näçe metbuat eserlerini döredipdir. Şeýle de ol bir näçe drama eserlerini ýazmak we dünýä edebiýatynyň görnükli drama eserlerini terjime etmek bilen teatr sunugatyna hem goşan goşupdyr. Berdik Kerbabayev uzak ýyllar Türkmenistanyň ýazyjylar birleşigine ýol başçylyk edip, öz dörejligini şaýgylardan başlap, uly ýaşlylar üçin bir näçe eserler döredipdir. Aýgytly ädim we Jappaklar adly eserlerem muňa mysallar. Aman Kekilow ömrüni muallimçilige bagş edip, alma, bilime ulu goşant goşupdyr. Oň almy işleri edebiýaty öwrenmekde gollanma bolupdyr. Şahiriň söýgü romany il içinde hatda meşhurdur. Mehmet Seyidow. Ýaşlyk ýyllaryny dörejiligi başlan Mehmet Seyidowyň goşgylar we poemalary ýygyndylaryny döwrüň möhüm meseleleri barada söhbet açylýar. Şahir, dünýä meşhur şahirlaryň we ýazyjylaryň eserlerini hem türkmen diline terjime edipdir. Bekir Seytakow, türkmen edebiýatyny ösürmek uğruna bitiren ýokary hyzmatlar üçin bir näçe döwlet syýlaklaryna münasip bolan Bekir Seytakow, muallimçilik käri bilen birlikde dörejilik ýoluny hem uly üstünlikler gazanypdyr. Oň durly janrlarda döreden eserleri türkmen edebiýatyna uly goşant bolupdyr. Berdinazar Hudaýnadarowyň poemalary we goşgylary häzirki wagtda da söýlip okalýar. Oň şygyrlary mylaýym hem arduly ähengde döredilendir. Şahir drama eserlerinem ýaz dörejiligini hasy baýlaşdyrypdyr. Aşyrberdi Kürt Ahal vilayatynyň Bamy owasyna dünýä inipdir. Oň dörejiliginiň aglaby bölegi degişme ähenginde bolup, köp sanly gülküli eserler döredipdir. Türkmen halkynyň ençemi alimleri, şahirleri uzak asyrlaryň dowamyna öz köp taraply ilmi we ajaýyp çeper eserleri bilen türkmeniň adyny şöhratlandyrdy.
Mehriban vatandaşlary, ine şunun bilen ýaşyk çileýälimi öz işini tamamlaýar. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynçy döwründe türkmen halkynyň her bir güni bagy-bagtýarlygy beslenýär. Goý watanymyzyň şan şöhratyny, at awraýyny, mertebesini beýge galdyrýan hormatly prezidentimyzyň gadamlary batly bolsun, tutýan biýik tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagt.